Keplen kepçi değerler, innen kepçidir deyipdir de koyunu Türkmenler. İşitmenşik bolmalı. Yoksa bir tohra adamlar bolýar. Bizim özümizde kepleýärler ya. 10 ýyl bäri derdini, gynçylygyny gelip biziň ýamyza gelip çözüpdiler. Men näme deýin garjanyp aýallagynyň da gynçylygyny gelip ýanymyzda çözüpdi. Gaftan çykyp ýakady ýere ýamanlap başlaýar. Ony dersini boýuna getirsen boljak, ýani Hudaý üçin işitmenşik bolmaýar. Ýol şoda. Allah'ın söyleyen yol ve Resulullah cami derman yol şoda. Yoksa sen nädin şol deyip onu dersin boyunda getirsen boljak tarap. Garaçy da bolsa, moğlu da bolsa, heleyi de bolsa, erkek de bolsa. Yani Resulullah can aýdýanmyş, "Waq men ummatymdan da Ebu Zamzam ýaly tapylmazmy ka" diýipdir. Ya Resulullah, Ebu Zamzam näme bolýar diýipdir. Onu o bir adam günne ertin aýdýanmyş. Allahümme inni qad wahabtu nefsi ve irdi laka. Hudaý her kim maňa diýse, abrýmy diýse, men şonu geçdim diýänmiş. Allahu köp şükür niçe ýyl bäri ýadyma düşende aýtýan. Allahümme inni qad wahabtu nefsi ve irdi laka. Fidaytyan. İnşallah kıyamet mahşer meydanını görürsünüz. Men bir adım ýakadyny tutmam hiç wagtda. Resulullah jandan haya eden ummatynyň ýakadyny tutmaga. Allah maksadyny ýetirsin, muň ýerde bereket bersin. Vesselamu aleykum.